Bir var eken, bir ýok eken. agzybirligi, asudalygy, adamlaryň mehribanlygy bilen dünýäniň beýleki ýurtlarynyň düýp götür tapawutly bir bagtana ýurt bar ekeni. Oňgujogyna ýaşaýan insanlaryň her bir güni şatlykda geçýän ekeni. Durla, näme üçin biz bu zatlary hamana edilbir erteki ýaly edip gurrun berýäse? Bu erteki däl, bu hakykat. Gurrun berýän ýurdumyz garaşsyz hem baky beýtarap. Eziz ýurdum, Türkmenistan. Oňgujogyna bagtyar ýaşaýan insanlarym hut özümiz ahyry. Inemiňo, ertekilerdäki ýaly ýaşaýyş diýilýär. Aslynda ýaşaýyş näme? Ýaşaýyşmy? Ýaşaýyş kimdir bir üçin tutuş durky bilen aýdyma öwrilen ykbal. Kimdir bir üçin bolsa, gaýtalanmajak owaz. Başga bir üçin şygyryet bossany. Ýene bir üçin bolsa, biýmöçür hyjum. Kimdir bir üçin zähmete bolan ihlas. Siz üçin ýaşaýyş näme?